Çağa wagtym ejem taýlap bererdi. Men üstüme giyjek ähli giyimmi üýt göderdi. Rahat, täze eşikler, päk durmuşa bolan ähli meýlimi. Çağa wagtym kakam taýlap bererdi. Ayağıma giyjek ähli köwşümi. Ol bilen ýöremek juda aňsatdy. Ýoluma düşerdi nurly öwşüni. Ulalım soň galy beýle hengamlar. Läliklikden barha kesilýänini. Köwşü özüm saýlap başlalym märi. Ýol saýlap bilmän kösenýänini.